traktörli filmimiz var, dikköwe başgalar. Sonra miýatlap beraýyn. Sonra hakykatdan hem öňden mer sürbilýärdiň onu. Ýögüň biz bar 3 ýyl okuýardyk da şonu traktor prawada berýärdiler da biz sürýärdik. Ýöne o ne açyl geçdi men sürüberlerine öýtmedim ýöne şol oglana diýdim şo traktorist oglana. Şunu görköz gorus mira öňe ýydy. Sürüýün diýdim. Ay sürülerdim halipa diýip sürülerdim. Sürüp gitdim her kim şonu bara. Ana nokta şonu ýydydan itýärler de iterýärler teleşkele ol. Ödem giden üstüne de neme oktum bir baby. Hayır sürüp başladım bolýany. Kaskatör ýaldyydym da ödüm. Aydım boldy sinne rahat ogullar ol. Ya gaşlar aýtdym da o rahmet armadan çypaqy. Olam jaý jennetde modum. Olam oglum da şoň bilen düşüp aýtdyk. Men mara begenýän köp artistlerimiz bilen halk artistlerine, halkyň ýüregine iýip galdyran, şu halkyň ýüregine ýaşaýan gowy artistler bilen kino düşdüm. Teleýaýlamyň üstünde kino filmler, kino studiýada, telestudiýada gararlara düşdük ony men şoňa gaty begenýänler. Sağ favortyn hemişe şolar ýaly owadan makdaşam. Owadan netmetin filtr. Sağ ol. Var gördüğüm hayi kıyılarım soldanı hani oğul ben yedeğe ah yarın bana hay gönlür bilen hay kara ney gönlür bilen hay gönlüşmey hey oynamay şirin ney gönlür bilen hay gönlüşmey hey oynamay yani hay bilir bilen hay yani bilir bilen hay susmay hay oynamay ballım senin hay levler bilen hay öpüşmey hay oynamay ahilan vallar bilen tutuşmasa oynamay dane yedeğe ah yarın bak adam nidayın üstüne haygeleyi çık batan ayaydınlarından bak adam nidayın üstüne keymeyi çık batan ayaydınlarından yağlaylar koyun dalmağına çıkan dey bulmadan ayağayızlarından oğul ben bayım halmağa çıkan ummadan yummadan çıkmadan ayağı zurlarından yedeğe ah yarın
rejissörlerim köp artistleri görenok. Halipa bayramyňyz gutly Sağ bolsun. olun. Uzak ýaşaň. Sağ ol, sağ ol. Şu ajaýyp filmni ýatlasym gelýär. Bu soragy biz Galkan Kakada berdik. Aha. Soň Galkan Kaka bilen filmlerde oýnamadyňyz? Ol bara, wah, nime şol bizi ajaýyp kinosyna düşürdi. Muhammed Hüseyin Hanow. Şol maňa şey diýdi, men nidi maňa şey diýdi, sen nireni oturdun diýdi, artistçilik uğruna oturmadym diýdim. Ýöne ol diýdi, näme diýdi, rejissörler wagtlar görmeýän sen nidi, ine ýatanlar ýakty bolsun jaý jennetden bolsunna. Şuňalak artistler diýdi, niden birden diýdi, lekin Allah tarapyn berilen artistler görmeýärlermi kädip. Menem aýmen bilemekmi birinji gerek düşýän diýdim. Hen menini komediyni nime düşürjek diýdi. Ýene diýsen düşürdüm diýdi. Why ulu howet bilen diýdim. Ýöne görgül aradan çykdy, ýöne hiwamda ýok da. Şu Galkan Kaka bilen arzu etýän de, şu Galkan Kakan ödem diýän bolmaly. Sebäbi ýene bir kino düşäýelli. Ol düşäýel diýenden bolanok da. Onu rejissör görmese bolanok. Bilämi? Görmese bolanok. Rejissörlerim köp artistleri görenok. Görse de görenok şolak. Şunnuňmy? Görse de görmedik bilen bolýar. Bilemi doklayam şunu rejissörlükler öýdýän ýoklygy ediň artistler bilen bolýar. O soň ýaly, sonra başga döwür. Zaň, sag bolsun.